Essalawmaleýkum hormatly ildeşler. Şu gün 19 dekabr hepdäniň hem anna güni. Hoş geldiňiz Demokratik oppozisiýasynyň platformasyna. Hormatly ildeşler men şu gün size wideo görkezjek bolýan. Şol Jorjaň, ýaňky Gruziýaň halky Serdar Berdimuhamedowa näletleýär. Geliň men size birki sany kadr görkezeýin şu Gruziýadaky geçen protestlerden. Indi şu kadrlarda görüp dursuňyz. Ýagny Serdar Berdimuhamedow bilen Putiniň duran suratyny ýakýarlar. Şol geçirýän mitingde, ýagny Serdar Berdimuhamedow we Putin we arkasynda duran, ýaňky gapdalynda duran Gruziýanyň premýer-ministri şol suraty görüp, ýaňky ýakýarlar. Sebäbi Putin bilen Gruziýa, siz bilýäňiz, Russiýa bilen Gürjüstan ikisiniň arasynda uly-uly ýer dawalary, uruşlar boldy, bir topar nägilikler bar ikisiniň arasynda we Gruziýa Russiýany agressor diýip hasap edýär we bir ýygnaga gatnaşyp, ýagny bir surata düşmek Gruziýa üçin gaty bir aýylganç, utanç zat. Şonuň üçin ine Serdar Berdimuhamedow Putin bilen ýakýarlar şolar. Nägiliklerini bildirýär Gruziýa halky. Indi kadry göreliň watandaşlar. Mende internetiň pesligi sebäpli kadrlar gijä galýar. Serediň şu kadra. Ine şu kadrda-da ýaňky aýal maşgala neme edýär, ýaňky şo suraty görkezip nägiliklerini bildirýär. Garaz şo mitingde şol ýaly suratlary görkezip, ýakyp Jorjiýa halky öz nägiligini bildirýär. Ine, ýaňky internetiň pesligi sebäpli hemme zat görkezilenok watandaşlar, ýöne şol kadrlary özüňiz hem TikTokda görüp bilersiňiz ýa-da internetde okap bilersiňiz, görüp bilersiňiz. Jorjiýa halky öz nägiliklerini bildirýär, sebäbi şol premýer-ministriň Putin bilen bir ýygnakda 30 ýylyň ýaňky dabarasynda surata düşenine gaty nägilik bildirýär we Serdar Berdimuhamedowy näletleýär. Indi ýene bir ýagdaýy aýdyp geçjek bolýan, ine Türkiýede bir topar biziň talyplarymyz protest geçirýär. Şo protestiň esasy manysy näme? Türkiýedäki uniwersitetde barlaga gidip başlaýar, ýagny rektor barlag geçýär we şo barlagda şu hepdede birki gezek gelmeýän okuwçylary kimligini, şolaryň okuw ýaňky yza galýarmy okuwda ýa gelenokmy ýa gelýärmi şolary barlap, kim gelmeýän bolsa şolary atçisleniýe edip bir ýarym müňe golaý talyplary ýaňky atçisleniýe edýärler. Indi şolary şol adamlar öz pullaryny töledi. Iki müňden dört müňe dollara çenli ýaňky bölüme görä, okaýan bölüme görä we şo ýerde on bir müňe golaý talyplar okaýar. Şonuň deň ýarysy daşyndan gelen adamlar. Türkmenistanlylar ýaman köp içinde. Şol uniwersitetiň içinde. Şonuň üçin türkmen graždanlary, türkmen talyplary nägiliklerini bildirip şol ýerde protest edýärler. Men berekella diýýän, sebäbi diňe şeýdip hakyňy gorap bolýar, gynansagam başga hakyňy gorap bolanok. Ine. Türkmen oglanlar, türkmen gyzlar näme et. Görkezip bolsa men kadrlary görkezeýin, ýöne internetiň pesligi sebäpli gaty kyn görkezmek. Şu barada aýratyn çykyşlar eder, sebäbi bul bir türkmen protesti diňe Türkiýede däl, Belarussiýada-da boldy, oglanlar şo ýerde bigünä saklap adalatsyz. Etmeli bolsa ediň därow hakyňyzy köýdürmäňdä. Aklym haýrana giden pula giden zat. Ine, şular ýaly kadrlar bar, TikTokda, YouTube'da görüp bilersiňiz. We şol talyplara men aýtjak bolýan zadym, şular ýaly protest geçireniňizde hökman suratda ýygnanyp bir organizasion komitet etmeli. Içine bir gaty aktiw adamlar goýup, şol organizasion komitet hat etmeli Erdoganyň adyna, türkmen ilçihananyň adyna, Türkmenistanyň ilçihanasynyň adyna, Türkmenistanyň prezidentiniň adyna we bilim ministriniň adyna. Ine şu ýaly şu ýaly bolup geçýär, ine şol siziň ýagdaýlaryňyzy beýan edip şo ýerden adalatly şu meseleler çözülmegini haýyş etmek diýip ýaňky siziň protestiňiň netijesi şeýle bolmaly. Şol hat hemme ýere gitmeli. Şol organizasionnyý komitet gol çekmeli şo hata. Başarybilseňiz bir topar adam gol çeksin we şo haty kopiýa edip Twitterden ýaňky ofitsialnyý e-mailden ony raspeçatka edip ibermeli. Oň daşyndan žurnalistleri getirmeli, oň daşyndan ýaňky partiýalaryň wekillerine haýyş etmeli, ine şu ýaly şu ýaly bolýar, hatyň bir kopiýasyny bermeli-de, jemgyýete galdyrmaly. Onda reaksiýa dogry bolar. Onda şul ýaňky haçanda şul ýaly iş ýaňlananda ol mesele adalatly çözülýär. Hemme döwletlerde şeýle. Şonuň üçin ine şul protest ýoluna bir çykanyňyz gaty gowy zat, ýöne şony kanun ýolda legalny alyp gitmeli. Onda size şek şikes ýetirer ýaly zat ýok. Indi men ýene bir meselä seretjek bolýan. Ine Täjigistanda bir ýaşuly oglany üns berseňiz, ine käbir kadrlar görkezip bolar. Men şu kadry saklaýyn. Ine Täjigistanda Kabiljon diýip bir 4 ýa pardon, 4-nji klasdaky 10 ýaşly çagany Russiýada mekdepde okaýan çagany mekdepde öldürýärler. Men türkmen halkynyň adyndan täjik halkyna, ylaýta-da şol Kabuljanyň maşgalasyna öz gynançlarymyzy bildirýäs we gaýdyp şu zatlar bolmaz ýaly şu gün täjikler bilen bolup biler, ertir türkmen halkynyň wekili bilen bolup biler ýa-da özbek ýa-da Merkezi Aziýanyň wekili bolup biler şul ýaly hadysalar şonuň üçin seresap bolmaly çagaňa okuw bereňde howply howpsuzdy diýip pikir etsegem ine daşary ýurtda ýagdaýlar kyn görsede kyn görsegem şeýle. Şonuň üçin men her wagt aýdýan biz daşary ýurtda ýaşamaly däl biz Türkmenistanyň içinde ýaşamaly. Siz maňa sorag berseňiz a sen näme daşary ýurtda ýaşaýaň? Men siz ýaly daşary ýurtda mejbur ýagdaýda ýaşamaly boldum. Egerde Türkmenistanyň içinde ýaşaýyş şertler Açyk normal bolan bolsa biz Türkmenistanda ýaşardyk. Biz halkymyz ýaly terk edip gitmezdik. Ine şoň üçin men ýene bir gezek aýdýan, ýatlatjak bolýan hemmäňizlere, siz mendenem gowy bilýäňiz, birinji bilen biz Türkmenistany düzetmeli. Birinji bilen biz watanymyzy düzetmeli. Birinji bilen biz watanymyzda adalatly, kanunçylykly höküm sürer ýaly döwlet gurmaly. Ine, ondan soň biz daşyna gidip işläp bileris, halamasak öýümize gaýdarys. Häzirki ýagdaýda daşyna çykýas, halamasak öýe gaýdyp bilemzok, sebäbi bir gaýtsak çykyp bilemzok, bir topar problemalar bar. Şo problemalar çözüler ýaly ony hökümet çözmez, 34 ýyl garaşdyk, diňe biz çözmeli. Hormatly ildeşler, men şunuň bilen efiri gutarýan, sebäbi meň internetim pes, men internet gowy ýerde başarsam efir ederin. Hoş sag boluň. Protest edýänlere maslahat, kanun esasynda hemme zat ediň. Hökman dokumentleşdiriň we organizasionny komitet gurnap şo ýerde saýlap şol adamlara. Organizasionnyý komitede hemme taraplara hat ýazmany we ibermäni, hemme prosedurany etmäni haýyş ediň, şolar eder we siz yzynda Organizasionnyý komiteti saklap duruň. Şoňa hiç kim şikes ýetirmez ýaly. Ine şeýle geçilmeli protestler we manifestasiýalaryň jemi, ýagny netijesi şeýle gutarmaly. Hoş sag boluň, indiki gepleşiklere çenli hoş sag boluň.